Salam elek mehriban vatandaşlar, edidilleşlerim. Sagırın oturan mısınız? Biz sizin avadan oğucaklarınızda rızkıl devletin yar bolmağını tüy sürüğümüzden arzu ediyet. Edid vatandaşlar. Aşgabat tele eliminin döredecilik toporu bugün yurdumuzu zahmet çeken bir neçe sunuat ustaatları bilen söhbetdeş bolup, şolun yürek buysoncunu vatandaşlarımıza yetirmeyi maksat edildi. Mehriban vatandaşlar, edidilleşler, bizin hem döredecilik toporumuz, payitahtımız şahi yollarını özünün oğudan gözörlüğünün gör koşuyan, Aşgabat Sevda Dyn Jarş Merkezine mehriban vatandaşlar, edidilleşler biz gepleşmede gatnaşan mehmanlar bilen size tanış edýär. Türkmenistanyň baş akademik drama teatrının ýaş ustad artisti Dilşat Melaýewa şeýle-de yurdumyzda geçirilen bayramçylyk dawaralarda özüniň ogadan ajaýyp aýdymlary bilen şu ajaýyp yurdumyzda gulledýän gahrman arkadagly serdarymyzyň alyp barýan işlerini öz aýdymlaryna wasp edýän aýdymçy gydymy Aýjamal Jumaniýazowa. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynyşy döwri Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyň peder ýoluny munasyp dowam edýän arkadagly serdarymyň saýatyna ajaýyp watanymyz gulleýär, gulatýar. Her bir günümiz ajaýyp wakalara, toýdur bayramlara beslenýär. Elbetde toýdur bayramlara beslenýän pursatyna bolsa ilkinjilen hataryna Dilşat Aýjamal Funat ustatlary özleriniň ajaýyp eserleri bilen barýar. Bugünkü günlerde de ajaýyp watanymyzda toýlar toýulaşýar. Biz hem şol ajaýyp watanymyzda toýlanýan toýlaň şaýady bolýar. Dilşat, häzirki wagtda hemmemize meýalim bolşy ýaly teatr mögsümi ýapyldy. Güýz paslynyň gelmegi bilen teatr mögsümi açylar. Teatr mögsümi açylanda da her bir sunuat ustadyň has dogrusu teatr artistleriňem ilkinji maksady gelýän tomaşaçylara täze efer bilen garşylamak. Sizem häzirki wagtda
zähmet ruhsatyny, ýagny maşgalaňyz bilen, gyýp perzendiňiz bilen bir gezelenişde bolýaňyz, şeýle ajaýyp watanymyzda da bir näçe dynjalş merkezler bar. Hoş şol Aşgabat Söwda dynjalş merkezine bizim maşgalamyz bilen gowy dynjalmana gelýän yerimiz. Ýanky şiňaly bu medeni işgärler, sunuwa işgärleri, teatr işgärleri şu wagt zähmet ruhsatyny. Biz medeni işgärleri ýylyň dowamyna öz zähmetimizi, öz sunuwatymyzy sahnada kämilleşdirip, tomaşaçylygymyza, öz ýurdumyza wasp edip sahnada öz ýürek joşgymyzy paýlap, onuň şeýle zähmet ruhsatyna çykanmyzda bolyn. Biz dynjalyp maşgalamyz bilen wagtymyzy geçirip şeýle ajaýyp ýerlerde gezelenjekmäge, şeýle dynjalmaga, bizim ýurdumyza şeýle oňoýly şertler döredilen ýönem sunuwa işgäriniň haýsam muassasasym Aýjamalym aýdyp biler, zähmet ruhsatyny bolamyzda da biz ýüregimiz şol sunuwaty küýsäp durýar. Çaldyrak işin başlamagyny isleýär, çaldyrak sahna çykasymyz gelýär, tomaşaçylygymyz bilen ýüzbe-ýüz bolasymyz gelýär. Teatr mövsümi şu wagt ýapyldy. Rejissörlerimiz, aktörlerimiz ýöne şonda da sunuwat gözleginde. Dama aktörüň, artistiň etmeli işi, dama özüni kämilleşdirip görmeli. Şu wagtda tomaşaçylygymyz biz tanaýan, gatnaşan adamlarymyz haçan açylýan mövsümi, gaýty spektakl bolýar, haçan bolýar şol spektaklymyz diýip bizim şol mövsümim açylyşyna garaşýar. Biz hem oňa gaty begenýäs. Bilişmek ýalyna bizim ýurdumyzda dynjalmana şeýle bir mümkinçilikler köp döredilen. Şular ýaly ajaýyp restoranlar, söwda merkezler çağılar üçin okumana, öz bilimlerini kämilleşdirmäne şeýle bir ajaýyp dil merkezleri açylan. Bizim şol zähmet ruhsatymyzda şular ýaly ýurdumyzda ajaýyp şipaxanalarda, ajaýyp dynjalş merkezlerine dynjalýas. Ana arada da bir maşgalamyz bilen agada milli siýasatçylyk zoologyna dynjalyk gaýtdyk. Ajaýyp deňizi görüp şol ýerde onuň arasy howasynyň dem alyp ruhumyz galkynyp gaýtdy. Ene ýüregidek ýürek tapylmaz. Enenin ýüregi güllen näritdir. Enenin hiç erwe darzy bolmaz. Arzuwy awatlyk hemem saglykdyr. Enenin ýüregi her derdi sadar, her derdin dermany onuň sözüdür. Enenin gül ýüzi gaharyny ýazar. Ene ýaşaýşyň bagtyň gözüdür. Şahir joşa gelse, bagş eder bir saat. Bagşy joşa gelse, döreder destan. Ene ýüregide ýürek tapylmaz. Ene öz mehrinden döredýär insan. Üýümizin gelşigi, toýmadyň ýaraşygy. Üýümizin gelşigi, toýmadyň ýaraşygy. Gözümiň agy garasy, balalarymyň enesi. Gözümiň agy garasy, balalarymyň enesi. Enesi, enesi, balalarymyň enesi. Enesi, enesi, balalarymyň enesi. Edid arkadagly serdarymyzyň saýasyna şu ajaýyp watanymyzda bagtyar raýatlar üçin, has ogsy ýaşlar üçin bir dynjalmany oňoýly şertler döredilen her bir bagtyar nesillerinde de bir dünýä ülümlerine gawat gelýän tehnologiýalardan baş alyp çykmany, bir okuyuply ýaşlar bolup ýetişmeklikleri üçin bilim ulgamylarda uly işler alınıp barlýar. Dilşat siziň hem Aýşa adatly 9 ýaşly gyzyňyz we ana
Ajaýyp watanymyzda ýanky belleşime diýaly her bir orta mekteplerde de daşar ýurt diller sapaklaryna girdiler. Ana biziň ýurdumyzda ýaş nesillemiz diňe bir türkmen dili bilen çäklenmän eýsem rus dili, ingliz dili, fransuz dili, korey dili, nemis dili bir näçe daşar ýurt dilleri her mektepde ýörüýte sapak boýunça bagtyar çağajyklara ustad mugallimler tarapyndan terbiýe berilýär, okudylýar. Aýşat Aşgabat şäheriniň matematika we ingliz dili ýöriteleşdirilen 49-njy mektebine goýar. Şol matematika ugry hem ingliz dili ugruna hasam kämilleşdirilen mektep bolan üçin ol mektepden daşaram ýanky kämil dil merkezine arifmetika hem ingliz dili sapaklaryna gatnaýar. Şol Aýşadyň öz howes hem şol matematika ugruna ýakyn eden soň biziň her ugrda barlap gördük Aýşady. Şolar ýaly dil merkezlerine ingliz dili, korey dili ýanky nemis, fransuz dilleri öwredilýär. Biziň Aýşady her ugra berip gördük. Çağa haýsy näme howesese şoňa ýakyn etjek bolýar. Kuýma barladyňa. Onuň şol kämil dil merkezine arifmetika berip gördük boly. Gatnatyp gördük boly. Özü howeslenip şoňa ýörite öýde de sapak geçip ejemen geçjek zatip onu şol ugra hasam özü begenip şoňa okuman gowurýar diýip biz hasam şol ugra ýakyn etdik, ugurup durduk Aýşady. Dilşat, ýadyňyzda bolsa biziň Aşgabat teleýaýlamy tarapyndan ýaýlyma berilýän teatr we tomaşa çatly gepleşigimiziň bir sanyna siz gyýdym özüm ýaly tansyňatynam halaýa diýipdiňiz. Häzir tansyňatyny da gatnatýaňyzmy? Çağaň maşgalasyny näme görse şonu edesi gelýärdi. Munyň Aýşadyň ejesem artist, arqasam artist, atasam artist, enesem artist, tutuş maşgalasy bir medeniýet işgäri bolan üçin çağaň görýän zadyny edesi gelýär. Hasam bir türkmençilikde aýdylýar, ganyna walilýär. Şo näme gatnadaly, ýöne şol sunugat ýolyny hiç ýitirenak. Aýşat öýde özü tanysydýar, aýdym-aýdýar, şu adam dowam etdirýär. Häzirki wagtda Aýşady şol arifmetika, ingliz dili ugrundan okudýar, gatnadýar. Tansyňatynyň gatdandan boş wagtlar, şondan boş wagtlary oňa da özü howes bilen gitýär, gatnaýar, begenip. Dilşat, şu ýaş nesillemiz biziň gelejegimiz. Watanymyzyň gelejegi, ýurdumyzyň gelejegi. Enatanyňam alyp barýan ugruny elbetde ýanky aýdyşyňyz ýaly çağalarym ýygyny dowam etdirýär. Gelejekde bize maşgalaňyzda agdy berlik arzu edýär. Aýşadam okap, ösüp watanymyza bir gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Dilşat, biz ýan gepleşige başlamaka Aýjamaly gepleşige çagyranyňyzda eşdeňiz we begendiňiz. Sebäp diýseň, Türkmenistanyň baş akademik drama teatryna goýulan sahna eserleriň köpüsini Aýjamal Jumanýazowanyň aýdymlarynyň ýanglanýanlygyny aýdyp geçdiňiz. Men Aýjamaly teleýaýlymlaryň üstü bilen tanaýan. Sen aýdymlaryňy mudama men keşplenme, rejissorlarmy laýyk görýärdi. Onuň bir gedek näme üçin dama Aýjamalyň aýdymlaryny sesime men aýdymmy goýýarlar diýip pikir edýärdim. Ahir bir gün rejissorumuz aýtdy. Sen sesiň bilen Aýjamalyň sesi meňdeşirek diýerdiler. Köplenjem söýgü sahne eserlerimizde söýgü aýdymlaryny hasam biziň rejissorlarymyz laýyk görýärdi. Güllerim sataşta tanıştı dara Minnedipler doyorun yarım mehrinden Bir tanışmış dayrap geçti gidara Ardu kuşum uçur kömül şehrimden Bir tanışmış dayrap geçti gidara Ardu kuşum uçur kömül şehrimden Niçin bugün köşeşmeyen yüreğim benim Keybeyle de külpet bormi kalbimda benim Kallı sana ellerimi serenim
Biz söhbetimizi Dilşat ýene siz bilen dowam edýär. Elbette teatr sahnasında bir näçe eserler halk köpçüligine, has dogrusa teatr söýjilerine ýetirilip durulýar. Kahraman arkadagly serdarymyzyň saýasynda da paýtagtymyzyň dünýä ýüzüne dostlyk goluny uzatylýar. Şonuň ýaly teatr sahnalarında da daşary ýurt eserleri tomaşaçylara ýetirilip durýar. Dilşat tomaşaçylara maýdanlary belläp geçýänlerini özümizem biziň döredecilik toparmaz bilen şu ýurdumyzda hereket edýän teatrlara baryp şo taýdaky artistler bilen söhbetdeş bolýar, şolaň ýürek buýsançyny watandaşlarymyza ýetirýär, gary berse-de şolaň ýerine ýetirýän keşipleri dogrusunda da gyzyklanýar. Sizem şu Türkmenistanyň baş akademik drama teatrynyn sahnasyna uly söýgü bilen tomaşa edilýän Hindrowaýaty adly uly gogrumly ajaýyp sahna eseriniz halk köpçüligine getirilip gelinýär. Sizem şo ýerde özüňizde degişli bolan keşipde çykyş edýäňiz, keşip canlandyrýaňyz, şol ýerde de ussatlyk bilen bir näçe ajaýyp tanslar ýerine ýetirýäňiz. Eneş biziň baş akademik drama teatrymyzda daşary ýurt eserler köp goýulýar. Hormatly prezidentimiziň Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda daşary ýurt medeniýet işgärleri, teatr işgärleri biziň ýurdumyza mehmançylyga gelenine biziň teatrlarymyza gelip öz ýurdunyň sahna eserlerini arkaýyn görüp bilýärler. Biziň ýurdumyzda bilişimiz ýaly halkara festiwallaryň, teatr festiwallaryň geçirilýär. Biziň teatrymyzda döwrewap eserlerim goýulýar, klassik ýazyjylaň eserlerim goýulýar. Şol ýanky aýdyşyň ýaly biziň teatrymyzda Hindrowaýaty diýip Hindistan döwletinde öňkü döwürde bir bolup geçen wakany sahnalaşdyryldy. Şol sahna eseriniň sahnalaşdyrylyşy ýadyma düşýärdi. Giýje günniz biz şol birinji gedek şeýle hereketli sahna eserini goýup görüpdik şonu. Ýaş rejissorymyz Türkmenistanyň medeniýet akademy işgäri Edidi Şanowliýew sahnalaşdyrylan şol Hindrowaýat. Ol özü ýaş artistler jemläp, ýaş oglan gyýlar jemläp, başda bir şeýle sahna eserini goýasyn gelýär. Siz bilen siz özüňiz hem howaslanarsyňyz şoňa diýip şeý bignan ýadyma düşýärdi. Bizim näme birinji gerek hereketli şeýle sahna eseri goýuljak bolýar. Hindistan döwletiniň özüňiz bilýäňiz, olar tanslar bilen şeýle bir şadýanlyk bolar. Şolaň kinofilmlaryny, tanslaryny görüp, aýdymlaryny saýlap, şeýle bir uly howes bilen işläpdik şol sahna eserini. Şol wehmetimize görä-de şol sahna eseri gatty tomaşaçylar tarapyndan söýülýän. Sahna eseri bir ýaş gyýdyň keşpini nannalar maňa, olam bir tansçy gyýdyň keşpi. Şol kinofilmlara görüp şol tanslaryny öz goýjymyz bilen maslahatlaşyp, şol tanslary ýerine ýetirip tomaşaçylaryň söýgüsini gazandyk. Meherden zeminin kucağına doğrup Söyüňsiz gözel durmuşy, söýgü bilen urýa insan ýüregi, söýgü bilen dören dünýäň guruluşy. Nimura, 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 are kacha, kacha, chota, chota, nimura, laido. Nimura, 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 are kacha, kacha, chota, chota, nimura, laido. Mehriban watandaşlar, biz gepleşigimizi dowam edýär. Ay Cemal, siz ajaýyp ogadan aýdymlary ussatlyk bilen ýerine ýetirýäňiz. Söýgü aýdymlaryna, halk aýdymlaryna, has dogrusy iýleşlemez sizi bir enem mehrini aýdymna siňdirip ogadan hudulary ýerine ýetirýän benan hökmüne tanaýarlar. Mehriban arkadagymyzyň, arkadagy serdarymyzyň saýasynda biziň medeniýetimizde, sunatymyzda uly sarpa goýulýar. Toy bayramlarymyzda şol dawaralaryň geçirilýän çäreleriň bedegem medeniýet sunat işgärleri öz aýdymlarymyz, öz eserlerimiz bilen çykyş edip halkymyza ruh taýdan lezzet berýän. Nha şu adam Tomsky din jarşy mövsümi dowam edip dur. Bizim çağa çyklamyz bilen paýtagtymyzyň owadan ýerlerine
diýin jalmagyna seýilgäklemide, naharhanalamyda öz çagaçyklamyda bilen diýin jalmagy aýlanmaga çykýar. Paýtagtymyzy görmäge gözü gerek. Owadan ýurdumyzda biz iňmir bagtly insanlar diýip aýdasymyz gelýär. Öz aýdymlarymyzy şekile geçirip, teleýaýlymlaryň üstü bilen halkymyza ýetirip bilýän daşar ýurt, dost doganlyk gatnaşyklarym, giyin germe eýe bolly Mehriban arkadaşymyzyň arkadaşy serdarymyň saýasynda daşar ýurtdan biz mihmanlan gelip biziň sungatymyza bir hayran galyp şolarda uly täsir döredýänligem bizi begenlerýär. Biziň öz aýdymçylygymyzyň daşar ýurtlara gidip şol ýerlerde çykyş edip öz türkmen sungatyny görkezýänliklerine begenýär. Näme çagaçyklamyny ak mekteplerde, owadan çagalar baglaryna gatnap bilim alýarlar. Oğulcugum birinji synpa barýa, bita bir eniçin uly bagt diýip aýdasym gelýär. Mehriban arkadaşymyzyň arkadaş serdarymyň saýasynda bir öz balajygyň elinden tutup ak mektebe uğratmak eniçin bir ýakymly pursat diýip aýdasym gelýär. Galy berse-de näme şu öz çağan arzuwyny amala aşyrmak bu enataň borçy bolup durýar. Meňem çağalam ikizim sungat ýolundan gidesi gelýär, şu wagtdan bildirýär. Bir teleýaýlymlarda berilýän aýdym saadlary üns berip dinleýärler. Bu da men diýsem begenlerýär. Şu arkadaş şäherine täze aýdymyzy şekile geçirdik. Aşkımın manına bile yüzeli evidim. Aylı gece gözlerim küysedim, mayıl bolup mehrine sinsedim. Yad eyleyip yanıma gelsedim söyünüm. Senin adın yüreğimin törüne yazarım. Sevgin ovadını senle duyuyorum. Kaytalap kaytalap söyleyen diyerin edidim. Canım otlara salan sadıma, bağıtım bolup gelsene yanıma. Sevgi sadın çalanı gel bile söylenim. Canım benim söyün yüreğim senden özgü küysemez. Yanımda bol hemişe nurana geceler. Umut bilen karaya yoluma bu dideler. Canım sevginin elemine aylanalı biz bile. Düşümde huşumda hıyalımda sendine. Asmana yıldılar bağış edey sen bana. Peyle deli ovadan güllere,
Aycemal köp sag bolan ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin o wadyňyz belent ýaňlansyn, biz söhbetimize dowam edýäs. Arkada şeherem şeýle bir gözel tarif etmäne söz gerek-de, görmäne de göz gerek. Ol ýerde bir näçe ajaýyp diskalaň bolmagy, ýaşaýyş jaýlaň bolmagy, okuw merkezleň bolmagy, ýokary okuw jaýlaň bolmagy, ol ýerlerdäki bir näçe diskalara da Aycemal, Dilşat biziň halipalamyň atlarynyň daqylmagy bizi diýseň begendirýär, buýsandyrýar. Aycemal ýaň ýakynny Türkmen owada teleýaýlym tarapyndan Gyýdym atly aýdymyňyz şekile geçirildi. Gyýdym aýdymy rejissörlaryň biri şol aýdym seň sesiňe gowelşer dip hötürledi. Menem ses ýazyp Türkmen owada teleýaýlymyň döretçilik topary bilen şekile geçirdik. Şol aýdymyň şekilli pursatlaryna da biziň milliliklerimiz bolan Türkmen gelin gyýdlamyň bir başyny bedeýän Kürtölemiz gyýdy maşgalatda durmuşa çykýan pursatlary bir öz perdendir bagryna basyp bir ejeýine gelişi, şanýaly şekiller bilen görkezdik. Mehriban perdendim aýdy gözelim, awraýymyň parlak tuğy bolgydım. Sana bagş eyledim aýdym gadalym, yüzümün tuğy nuri bolgydım. Baran ojoğuna bahar bolup bar, baktyň ak güneşi seher bolup bar. Enelik buy soncum mehir bolup bar, alkışdan awraýdan paýly bolgydım. Ay gyýdym, jan gyýdym, yüzümün tuğy nuri bolgydım. Ay gyýdym, jan gyýdym, sewer ýarym wypadary bolgydım. Mertebemsiň didarymyň nurusyň, uçdum goşa ganatymyň birisiň. Ene yüregimiň namys arysyň, alkışdan awraýdan paýly bolgydım. Alnyň bagtyň açyk bolsun geregim, jiger bendim mehribanym yüregim. Bakyt ýarlyk bolsun görenim, sewer ýarym wepadary bolgydım. Ay gyýdym, jan gyýdym, yüzümün tuğy nuri bolgydım. Ay gyýdym, jan gyýdym, sewer
Şo yan kaydımda bizim milliliklerimizden görkezli mehriban arkadağı serdarymyzyň saýasynda milliliklerimiz gaýtaryp berildi. Dilşat, Aycemal, gyzykly gurrunlygyňyz üçin, ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin döredijlik toparymyzyň adyndan köp sag bolsun aýdýar. Alyp barýan sungat älimini üstünlikle ýar bolmagyny tüýsüreňmeden arzu edýär. Şeýle ajaýyp barahat ýurdumyzda, bagtda durmuşda ýaşadýan hormatly prezidentimize, gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadagy serdarymyzyň janlar sag bolsun, tutýan tutumly işlerim bundan meýlegim rowaj alsyn. Şeýle pursatdan peýdalanyp öz aýdymlarymyz bilen, eserlerimiz bilen owadan sahnalarda çykyş etmäge, aýdymlarymyzy halkymyz bilen deň paýlaşmaga giň mümkinçilikler döredip berýän üçin mehriban arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadagy serdarymyzyň janlar sag bolsun, tutýan tutumly işler elmedama rowaj alsyn, toýlarymyz toýlaşsyn. Anha mehriban watandaşlar, edidiyleşler, Aşgabat teleýiliminiň döredijlik topary bilen size ýetirmek etlen gepleşigimiz şundan ibarat. Gepleşigimiziň şu ýerine Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak, ýyl ýurt bähwetli tutýan tutumlarynyň ak ýollarda rowaj almagyny tüýsüreňmeden arzulap, siziň bilen hoşlaşýar. Ýene toýly günde duşýança hoş sag bolun.